Alo. Hov, kim alsan qovmu? Hov, qov. Hov, näme bolýar hov? Näme aglaýaň? Näme bol hov? Aýdy ber. Üýüň ýanyna. Nire diýen? Bolýar barýan. Barýan hov. Egilikmi, gowçulukmy? Bol bardym. Yetdim hov. Bi. Cemal. Näme bol hov? Näme yaman getdim. Egilikmi? Yaran. Näme bol hov Cemalcan hov? Ağlamasana koy. Ayt kim goýuny degitsen? Kim goýuny degitsen? Men sana bir zat aýtmaly. Näme aýtmaly? Bilýän, sana agram diýer bolan menden gaty görme. Näme bol hov Cemalcan? Aýtsana näme boldy? Yaran. Ha? Men aýdakylar sana bermeýäli. Я свободен, словно птица в небесах. Ay, bolýar Cemalcan. Ağlamasana hov, bir zat bolur. Dimek öýdäkileň diýen bolsa, bilip diýendir. Dimek men sana münasip däldirin. Öýdäkileň bilýändir şonu. Näme? Gowa Cemal. Sen almasamam başga ýene alaryn. Gowa. Näme? Sen şey meni aksatlyk bilen ýüzlenirjek bolýarmy? Sen men üçin görüşjek dälmi? Ay, opay. Näme görüşik? Men adam gaýtam köpden bäri. Näde bir gatlaşak kesip borga, näme bahana tap borga diýip gördüm. Gaýtam maňa bahana gowully. Onda sen meni seýýän keringde ha? Hay, mani. Biz de seýýän nämişetin o. Soşunum, bar, alym. Bar sene öz ýolun bilen, menem öz ýolum bilen. Taýda görüşeli. Yaran, sen ýürüp hiç gelersin. Ökünürsin, diýdiňe çöküp ýalbararsın. Ha, men. Sag ol. Мы с тобой звездопад, 2 билета на паром. Танцевали до утра под неоновым дождем. Мы меняем города, обстоятельства на сон. Откровенные вчера, ты сегодня мне никто. Отпечатки на руках, заводной магнитофон. Время тихая вода, утекающая вон. Кто не видел в небе знак, потеряет 8 ног. Снова в мире пустота, а в медузе осьминог. Медуза, мы друзья. Медуза, мы друзья. Медуза, мы друзья. Uzuk Cemal. Hava ne için geldin? Ökünüyen ha? Neme? Uzuk Cemal. Ötürüşlere bana geldin mi? Yok. Bolly. Indi sen kutardı. Uzuk Cemal. Abi şu oğlum bilen kıyız urşunu. Kıyızın bada edemezmi hatta. He, näme? Ay, şunça diýmesek bolman diýdir aýdyň özüňden bileýmedik aýo. Esem sanyň ýüzüňi ber ha. Ber aý men äkip bereýin ha. Senden sapır barmy? Nädip diliň var ya diýmeni? Ýoý, muň diýýär zadyny. Ansap sen özüň dowam diýsene. Aslynda men bu ýüzüňi bejertmäne berdimlaý. Ejemzan begeni dinlip, waq sen şol gün men öňümden çykmadyk bolsaň, men Ejemzandan taýak iýmezdim. Rahmancan, näl goňdo? Oy, Hudaý şükür, gowmadym. Hudaý şükür gowy. Nätti? Nätti. Das etdi. Rahman diýersen bilýäňiz. Han görel. Ne, ýal pillap çykadyrlar. Bäh, tulama, das edip duraýmany. Döwmet Aýtma. ýaly edip dura o. Aýtma men sana çok gowyň görýärdi. Ay bolupdyr sagja bol. Men Ejemzan bir begendireýin, mara. Begendir. Bezir. Ansamly habarlasa. Bolly. Daway. Ha, Ejemzan. Yaran! Uzuk Cemal. Näme işleýän? Ya hiçbir işe yok. Gomga gidik Cemal, bağımı aydın. Näme ukýan elinde? Çarp bol görköz. Hiçbir yok ama komi. Görköz diýen. Ne oldu işte? Ol eliň görköz. Bol yana yok. Görköz. Yaran, bu ýüzük maňa me? Vay, barsyn bulaşdyraýdymy diýen. Maňa sen garaşylmadyk sowgat etjek bolun gerek. Ay yok. Sana bakdylar arkadaş. Sağ ol Yaran. Ay, Yaran sağ ol. Koy ver Uzuk Cemal. Demip gel. Qara şeydirek bolu da Uzuk Cemal. Senem menden gaty görme. Senden sapır barmy?
Ne edip dilin var ya diýmeni. Yo yüzük ver gidecek ben. Görün diyen yüzük versin. Al. Oy ne yaptın sen bol çıkartın olduk Cemal. Bol benim vaktim yok. Yaran çıkanok. O ne çıkanok çıkar bol. O ne çıkanok? Ha? O ne çıkanok? O ne? Disiyetin çıkanok. An çıktı. Ana. Doğru Cemal. Havol. Gittim ben. Aman dindim ay. Ey oğlanlar. Düşün söyleyin o. Düşün söyleyin o. Gayret edin. Ana oğlum kaçı istedi. Bilmem. Hasan içip durun ben. Uğuk Cemal'e men söğüsüktün. Kim diye? Hasan. Eyvat bakmayın ya o incik. Film ne bileyim boş duruyor diye ha? Yo. Oğlun ya tanar ha. Önküyalı uduk Cemal yok. Uluk Cemal. Hala geliyor Uluk Cemal. Hala Uluk.